üçin ýaşadym, seň üçin ýanardym Näme sebäp beýle, ýa meni söýmediňmi? Men seň durmuşyňda hiç kimmi? Bolýa, ýöne sen maňa gerekdiň Sensiz meň geljegim tüm Dur gitme, ýekäm diýip ençeler ýalbardym Indi saklaman, ähli diýenlemme ökünýän Bar gidiber, sensizem başym çararyn Men saňa mynasyp däl diýýäňmi ähli zat tersine sen mynasyp däl maňa. Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp sen mynasyp däl maňa Men bagtam guraryn öz söýen ýarym bilen ýöne seň bilen däl seň bilen däl. Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp sen mynasyp däl maňa Men bagtam guraryn öz söýen ýarym bilen ýöne seň bilen däl seň bilen däl. Jaňlarym jogapsyzdy aýlaýan häli şindi beýle kim bilen gürleşýäň ah ýene alamana çalyşýaň meýäm gijäň ýary nirde kim bilen gezip ýöreni belli däl a men aýlaýan jaňlarymyň yzyny üzmän ynamsyzlyk etmäýin görýän däldir söýgüde ynanýadym ýüregim şoňa baglamsoň biz indi çaga dälä maňa dogryny sözle söýmeýänliňi bilsem Göni sowulyp giderdim her günki bahanaň Diýýäň biri jaň edýä ýa joram bilen gürleşýän Goý alamy sende başga ýaryň bar diýemde diýdi sen mynasyp däl Dogry men baý däl seň söýgiň pula çözülýäkä Ýumukdy gözlerim açdyň saňa sag bolsun Sadaja göwünli bolsam senem üstümden gülseň Ýöne näçe gün öýüňe ulagda gelersiň bu soragda sen dymdyň. Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp Sen mynasyp däl maňa Men bagtym guraryn öz söýen ýarym bilen Ýöne seň bilen däl, seň bilen däl. Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp Sen mynasyp däl maňa Men bagtam guraryn öz söýen ýarym bilen Ýöne seň bilen däl, seň bilen däl. Azaşdym ýollarda söýgim özge gollarda Indi gerekmidiň sen Ähli gaýgylaň içinde galan aşyk men Ýöne ýalan boldy beren wadalaryň soňy Yzyňda galsamda aýaklam ätmez saňa Görmäýin-de seni adam bir göwni geçse Soň kyn bagyşlamasa seň ýalanlaň kändi Bu ýürek ol edenleňe göz ýumup bilmeýärdi Ýadymda sensiz oňman, sensiz ýaşap bilmen Indi näme boldy, soňunda gereksiz boldummy Bu sözleri özüň diýýäňmi ýa pullaň güýjünemi Maňa dogry seret, Aldamana çalyşma meni Aladalar, gaýgylar, derde dert goşanda men giderin Ýeňilsemde söýgüden, belki bagtym dälsiň Özge ornum alsyn, senem bagtyň bolsun Eger sen şoňa bagt diýýän bolsaň Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp Sen mynasyp däl söýgä Men bagtym guraryn öz söýen ýarym bilen Ýöne seň bilen däl, seň bilen däl Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp Sen mynasyp däl söýgä Men bagtam guraryn öz söýen ýarym bilen Ýöne seň bilen däl, seň bilen däl. Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp Sen mynasyp däl maňa Men bagtam guraryn öz söýen ýarym bilen Ýöne seň bilen däl, seň bilen däl. Gidiber bakma gözlerime beýle men mynasyp Sen mynasyp däl maňa Men bagtam guraryn öz söýen ýarym bilen Ýöne seň bilen däl, seň bilen däl, seň bilen däl. Sanjym Production. Muzyka duşy. Yeah.